Kitaplarımızda matematika kitaplarımızda köklü sanların üstünde durup geçeriz. Köklü sanlar dereceli sanlarla bağlanışıklı. Yani 3'ün kvadratı 9 olsa 9'un kökü denir 3. Birbirine yani biri belirtisinin tersi diyen yani. Sağ üçün şöyle gözünüze getirin. 3. Şöyle giriyer. Bir kvadrat çayın içine giriyer. Ve şöyle şapkası. Bilen çıkar diyelim. Şapkalı çıkar. Yani şapkasına şunun 2 olsun. 3 kvadrat dendir 9 olup çıkar. İşte şapkalı ul olup çıktı. Şimdi şu izini açsın. Şu 9'un izine giriye. İzine girse eğen bu şapkası var. Şapkası şutayda koymaz. Şutağının içinde 3 şapkalı oluyor ya da 3 kvadrat dival yastırdır. Şu kvadratını koyuyor ve izine yine 3 olup geliyor. Hala diyecek olan adımız şundan şeyler gidenimizde kvadrat yani 9 oluyor. Bundan izine aydanına da çepe 9 3 oluyor. Ne şu kök boluyor, kök kvadrat kök başkaça. Bu da diğer ikinci derece diyeyim mi? Şöyle bağlanışık var. Kıysaca etsek öz aralarında şöyle bağlanışık var. Şimdi devam edeceğiz. Misal için yönüköyce misallar var berde. 2 kvadrat 4 olsa 4'ün kökü dendir 2. 49'un kökü dendir neçe misal için? 7. 7 köpeltmek 7. 49 köpeltmek tabi içeden bilen. 81'in kökü dendir 9. Şoň ýaly dowam edýäs. Ine bu sany anlatma bilen görkezlen. A n şu taýdandaky köküň derejesini anlatýan. Meselem 2 köplenç ýalylan a kvadrat kök diýip okalar. Şu ýa-da a kök. Bu a kub kök diýilýär. 3 hukman suratda ýazylýar. Ýene dowam edýär. Bu şu mysal näle işlenýär? Şonu bir işläp görkezýän size. Şeýle dropçylygyny çözýäs. 120.000 kökü ve ulu kökü ýazýar. Şu taýp 120.000 kökü 11 bolýar. Koşýar 80.000 kökü 9 bolýar. 64'ün kökü 8 bolýar. 9'un kökü 3 bolýar. Şeýle 120.000'den kökü 11, 80.000'in kökü 9, 64'ün kökü 8, 9'un kökü 3. Dendir dowam etsek. Ýene ulu kökü ýazýas. 11 9 olsa 20, 8'den çarpsa 5 dendirin. Kök 4 o da dendir 2. Yani 20'nin 5'e bölsek 4 bolýar. Kökün 4'ü o da 2 bolýar. Dowam edýäs. Şeýle misallar bolsa näle işlersiňiz? 0 16 onu 10'luk droplardan bilýäňiz. Başgaça 16 paýlanan 100 diýip ýazyp bilýäňiz. Onu men şu taýp dropçylygyny çözýän we kökü ýazýan. Köküň ornuny 16 paýlanan 100 diýip ýazýan. Koşmagam bäriga 0,49'dan bedilşoň ýaly 0,49 dendir 49 paýlanan 100. Onu 49 paýlanan 100 diýip ýazýan. Soňra 120'den bedilşoň ýaly 120 paýlanan 100 diýip ýazyp bilýäs. 100'de 120. Yani şunu 100'e bölsek ne? 1 otur yani 120 bolýar. 120 ýa-da şu taýp 120 paýlanan 100. Dowam etsek şu taýda 16'ň kökü 4 bolar, 100'ün kökü 10 bolar. Kökden 4 bolup çykýar, kökden 10 bolup çykýar. Kysgaça şeýle zatlarda men şeýle görkezýän. Aýratyn ýazylýar da şuna kök 16 paýlanan kök 100 diýip ýazyp bilýär. Onun üstünde soň durup geçer. Koşmak bu da kök 49 paýlanan kök 100 diýip ýazyp bilýär. Aşağım şeýle kök 120 paýlanan kök 100. Aýratynda kökü öwrülýär. Bärde 4 paýlanan 10 koşýar 7 paýlanan 100. 7 paýlanan 10 başan aşağıda da 11 paýlanan 10. Bärde 10'lar umum aýdalawjy 10 ýokary 4 bilen edin olsa 11 aşağıda 10'dan 11 tengdiren 1. Yani 10'dan 11'i
Yine 10'dan 11'e bölsek cevabımız 1 bolar. Şol bir sany bölsek 1. Yani bärde 10'lar umumy maýdalawçy diýip 4 bilen 7 boşdyk biz. 10'dan 11 boldy. Aşağı 120 köki 11. 100 köki 10. Garaz şuňal misallar şeýdi işlenýär. Yine dowam edýär. Soňra x'in şöyle bir formula var. Eger şu x 2, 4, 6 bolsa garaz kvadrat kök ýa-da 4 bolsa hemişe 0 ýa-da 0'dan uly bolýar. Ne meselem şeýle bolsa -5 şeýle aňlatma eger bolany däýende bärinde kvadrat bar. Şu keskitsiz bolýar. Eger şeýle bolsa bolardy -5 şu taýypyny kvadrat däldi 3 bolsa onda bolýar şeýle. Ha bärde hiç zat ýok, bu kvadrat ýagny onda bular keskitsiz bolýar, bular bolýar. Şonýal köküň düzgünü var. Indi şu taýda eger şu aňlatmaň jem hakyky san bolsa onda x haýsy bütün sanlar bolup biler. Indi şu taýda x şu 0'dan uly bolmaly. Sebäbi kvadrat bärde de 4. Bu da 0'dan uly bolmaly. 5 aýyrmak x uldur ýa-da deňdir 0 diýip alýar. Ve x goşmak 5'em uludur ýa-da deňdir 0 diýip alýar. 5 x'i beýlek geçirýär. 5 uldur x'den. Bärde de x uldur -5'den. Şoňamyz x -5'e deň ýa-da uly ve x'imizden kiçi 5'e deň. Şu iki anlıklar men goşup ýazdymda x şu taýda uly -5'e ýa-da deň şu. Ýa-da x'imiz kiçi 5'den. Şu bolýar jogabymyz. Dowam edýäs. Sany köküň daşyna çykarmak. Ben şuňal zatlarda bu formula boýunça görkezlen n paýlanan n eger şeýle görkezsem ben 2 aýdaly şu 8 bolsun. Bärsem 16 bolsun. Şunu biz şeýle çykaryp bilýäs. 2 8 bölmek 16. Bularam gysgalýar. 2 2'den 1. Şeýdip kökden çykaryp bolýar. Köküň derejeleri eger meňdeş bolsun bolmadyň tapawdy kökden şeýdip çykaryp bolýar. Sendik aňlatmaň kökden çykaryp bolýar. Meselem şu 2 inem kökden çykaryp bolýar. Ýöne nädip çykarýas? Derejeli san etjek bolsa 1 wa diýmek bärinde işaret ýazylmasy kvadrat kök diýmek deňdir. 2 1 bölmek 2. 2 2'den 1. Şeýdip kökden çykarýar. Dowam edýäs. Ýagny şu taýypy kvadrat bolsa neşat ýok, kvadrat kökden islendik -5 metrin kvadrat bolsa näme bolup çykýar? Moduly ondan soň balajytyl bolup çykýar. Esaçaýdan mesela bu zat ýaly derejeli sanlar ýaly -5'in kvadraty derejeli sanlarda näme deň? 25'e deň. Plus 25'e. Sebäbi iki san minus plus bolýar. Bärde de indi 25'in köküni alalyň. O da näme bolar? 5 bolar. Bu şon diýmek şu many beredi. Dowam edýäs. Şuňalyk mysal berse näde işleýärsiz? Yani a 0'dan kiçi ve b 0'dan uly we şuňaly bir zat berse näde işleýär? Iň aňsat usuly ýerine san goýup görmek. Şu taýda a-nyň ýerine biz 0'dan kiçi näme bolup biler? -1 bolsun. -0'dan kiçi elbetde. B de 2 bolsun mysal üçin. Yerine goýup çykýar. Şu taýda kök a minus a'mız -1 yine -1 ýay kvadrat. Garaz minus plus 1 bolar. Plus 1 kvadrat. Bu da köki 1 bolar. Jogap 1. Aýrýasam 3 kub kök. B'miz 2, a'mız -1. 2 aýyrmak -1. Onam ýaýalýas kuby. Bulam görüşüňiz ýaly 3 bar. 2 san minus plus bolýar 3. Bu üçlerem kublarym gysgalýar. Yani has dogrusy ýa men kubdan çykaryp görkezdim, şeýle çykarsak bolýar. 3 kub bölmek 3. Ýagny şuna böldük. Demek 3. Garaz şu 3'üňe ölçükde. Goşmak B2 2'nin kvadratı
Berde de 2. İşaretlese 2. Buna kökten ne edip çıkarıyorduk? 2. 2 paylanın 2. Yani şu yukarıda son kvadratına bölüyoruz 2. O da 2'nin kabulde bir qarad 2 oluyor. Nämeler galandy? Şu taýda 1 ayırmak 3 koşmak 2. 1 ayırmak 3 koşmak 2 galy. 1 ayırmak 3. Näçe bolar? -2 bolar. Oňa da 2-ni goşsaňyz näçe bolar? -2, 2-ni goşsaň 0. -2 + 0. Şoňa 0. Şeýdip ýerine goýup işläp bilýän köpden çykalat ýerine goýup işlemek. Ansat usuly. Beýlik usullaryň soňky sapaklarda durup geçer. Indi şu köki şu köke urup bolýar diye bärde näme edipdir? Köküň içini 3'e köpelipdir, köküň daşyny 3'e köpelipdir. Onu şeýle 3'e köpelipdir. Onu 3'e köpelipdir. Şeýsegem näme diýär? Jogabymyz 3 kemer. Yani 3 4'üm 12. 3 köpeltmek 3 neden 9. Indi x hakyky sanlar şu anlatmada x'in ýerine bolup biljek bütün sanlar tapyň diýär. Şunu ýaly mysal bolsa nädip işlemeli kökli sanlarda? Indi 1'ninki 2, 1'ninki 3. Şunu biz ýene gaýtyp gelýäs, ýagny iki tarapyny 3'e köpeltsek, ütgäne jogabymyz. Bärde şu taýda isat ýok bolsa 2 wadi bilýäs biz kvadratyň köküni. İki tarapyny şunu 3'e köpeltelim. Oňa 1 wadi demek 3'e köpeltelim. Indi bärde de 2'e köpeltelim. 1 wadi 2'e köpeltelim. Indi ýazsak, şeýle bir zat boldy x kub eğerse 6 kiçikdir. Bu da 6 2'nin kvadratı. Ya da başkaça 4 bolýar. Bunu dowam etdirsek x kub 6 kiçikdir 4 kub 6. Indi bu kublar meňzeşi bolan üçin ene şu kub kök 6 meňzeşi bolan üçin 4 uldur x 3'den diýip ýazyp bilýäs. X kub kiçikdir 4'den. Indi x bütün san bolsa näme bolup biler? 1 bolup biler. Sebäbi 1'in kuby 4'den kiçik -1 bolup biler. -1'in kuby -1 o da 4'den kiçik. 2 bolup bilmez. 2 bolup bilmez ýöne minuslardan -2'nin kuby bolup biler, -2 bolup biler. 3 bolup bilmez ýöne -3 bolup biler. Sebäbi -3'ün kuby ýene -3'ün kuby 3 veret -3 özlerine köpeldiýär. Yani bu 2 minusa plus bolar. Şu 2 minus plus apolon minusam galar. -20. Garak şeýle minuslardan isendigi bolup bilýän eken, sebäbi minus sanyň bütün san 3. Minus tüken kısaçen dowam edýär. Jogabymyz şo bolýar bilen x kubumuz kiçikdir 4'den. Bunun x'in ýerine gelip biläjek sanlary şeýdip görkezmeli. Indi köküň içine salmak ýa-da daşyna çykarmak. Şu taýda a-ny a-n bolsa şu gysgal ýa-da özi köküň daşyna çykýar. Ýöne b galýar. Meselem şeýle bir zat gözüňize getiriň. 9 köpeltmek 2. Deňdir. Şunu aýratyn şeýdip ýazyp bilýäs. 9 kök köpeltmek 2 kök. Deňdir 9'un kökü 3. 2 kökden çykanak 3 kök 2 şeýdip ýazyp bilýäs. Başgaça 3 kvadrat köpeltmek 2 diýip ýazyp bilýäs. Deňdir formulamyza görä ene şu kvadrat bolan üçin 3'ü köküň daşyna çykýar. 3 iken kökden çykabilmän galýar. Ne formulamız şu. Indi dowam edýäs. Kökleri deňeşdirmek. Näil deňeşdirýäs? Kökler şuňal bolsa, haýsy uly a ulymy b ulymy ýa-da haýsy bir-biriniň uly. Köküň içine salmaly. Iň aňsat ýol deňeşdirmäniň. A deňdir. Kök 2 köpeltmek 5 köküň içine salsak 5 kvadrat bolup gelýär. Bärde b deňdir. 3 köküň içine salsak ne şol üçin 3 kvadrat bolup gelýär. C deňdir. Kök 5
Şu 2'mizi kökün içine salsak 2 kvadrat bolup gelir. Indi hasaplaýas. 5 kvadrat 25, 2 köpülsek kök 50. Bu kök 27 boldy. Bunun 4 kök 20 boldy. Indi kökleri deňeşdirmek bundan aňsat, ýagny kök 50 iň ulysy bolýar. A uldur, sonra B kök 27, sonra da C. Şu kökün içindäki san näçe uly bolsa ne bu kvadrat kökleri meňzeş 3'ün kvadrat 2. Onda içindäki san näçe uly bolsa şu iň ulysy bolýar. Şu kök 50 A uldur, kök 27'den, olam uldur kök 20'den. Deňeşdirýäs kökleri. Kökler boýunça hazırlykça şulardan ibarat. Soraglaryňyz bolsa kommentariýlara ýazyp bilersiňiz. Indiki sabakda görüşýänçe hoş sag bolun.